görýän baňar. Ne hilowodan baglar. Enire. Ene men häzir gelýän. Öýüljan enire barýan. Ýykylaýma bana. Ene ýykylmaryn ýalga wa. Sürücü taşılaydım sesini gataldan şeýle bir gabar ýanna. Bor gyzym. Häzir boldymy? Hawa bolup taňyr ýakasyn sürücü taş. Sag bolum. Ödensa, sen bulaydın nerede uğrap geçtin? Öydäki sağ merkezinde öğrendim. Öleme, kıydıma dönöyin. Sağ ol sürücü taş, sağ ol. Aydın dünlük hiziller ettim de taňyr ýalkasyn. Bolýa dile barjagy. Ne dile varjagy sel men gözeljan. Görüydüm. Düşünükli bolýa, sag ol. Görýäňmi bu wagtjalary? Çekden rahmet ýagar reklet Gowa diýýär. berýän, gowa tipdir. Ene, hana o lekitlere seret. Tere tap boldy. Ene yetmedik may haçan var ýaşdy. Köprüden geçdimi barýar? Assalamu Gorgulma da alaykum. var. Nämet ýerlere? Oğlanlar garmak bilen balyk tutýarlar. Maksat balık düştü, neretsen öňe? Woş, balyk urkudarsın. Ey, Feredin maksatın çınına balyk düştü. Ene balyk tutdular seret. Bu balyk ulluğunu. Bolýagydim, ýör gidelim. 1-2-3 Duragy ýalňyşma. Aýna sen birinji. Ene menem gyýla bilen oýnaýynna. Bolýa oýnaýlar. Salam eder. Ziyaretiniz kabul Gorgulma olsun. goýdum, aýdanyň gelsin. Gelin geçin. Salam eder. Gorgulma sana. Ziyaretin kabul olsun. Sizin hem şeýle bolsun, sag bolun. Taňyr ýakasyn. Ziyaretin kabul olsun. Şeýle bolsun. Gyýlar ýörüň oglanlar balyk tutýarlar görmäne giderim. Oğlanlar ýanlaryny eltmez. Gowsyýaň boýuna palçykdan gurjak ýasap oýnaýalyň. Ýok, bir de şeýer gitjekken. Gitmesen gitme, özümüz gideriz. Gyýlar näme ýasaýaň? Mene gurjak ýasan. Sen näme ýasaýaň aýna? Mene äzirken köke ýasajak. Şeýneme? Näme ulýan? Ýüzüň parçaňa ulýar. Ödel bar ýuda ýüzüňi. Kömege çağıralım. Çadrak güzeli kalk olaymasın. Gözel suğa
Vay kim göde? Vay Ömercan bağlacığım. Nemi kutluları? Vay çağı yarlı. Varın kulluğu çağırın. Yürüme oğlana çatıra kavar edelim. Ama çatıra katamay edelim. Vay bağlam bağlacığım. Ömercan. Allah'ım çatıra yetişe vurayım. Çatıra kola vurayım. Getirver gelini. Yapış elimden. Ay. Bunu buraya kalıyor. Yur. Yapışmalın. Yapış. Yine. Ya Allah, ölüm gelmedi, can Allah'ım, ölüm gelmedi. Ömercan, bağlacığım, ya bir var, ölüm yalkavur, Ömercan, gözün aç, can Allah'ım, gözün aç. Annem de şu. Oy geliyor. Bu iş laf olma. Ömercan, bağla, gözün aç. Allah'a vardı, korkma. Bağlacığım, Allah sana diyelim. Allah yaptı. Bağırtma, hiç tatlı. Ya bir var öyle muriyal kavurcan. Hani ben çıktım lan adamı. Oğlum rahat yok, kaydı verin. Balcığım, üşüdün mü? Hala alkış almak soğaptır bu değil. Doğancan. Altıcan eder meneke, tanrı yalkası. Vah, koysana gayet. Aydiyanın ne mi? Bunun yerine başka bir yeri olmalı da şey derdi. Yok, böyle de. Burtupur çağalan arasında ten altıcanı halak etti. Üşüdün mü bana? Eğer halak edecektik, soğuk denmez onunla ne ederdik? Huday diyen yerimiz var iken, her ne Allah'a yalkadı. Şemşatcan, men sana söz vereyim. Şu aktıcağım ulalaydı, sen altına gelinlik verecek. Vah doğunca, sen bunun yağlı ağır yükü men başıma da atma, öğretin dönemayır. Bu yaşlar halaşman, tinlaşman, bizim aydanımıza kayılı olmadılar. Şemşatcan, şu gökçeğe varsan, Dursun'un aydan tanamayan yoktur. Men kapım sen için elmi dama açıktır. Şu adamla arasına söz veriyen. Levit et diyen. Maktadağın belli. Selamun aleyküm. Wa aleyküm selam. Kim var öýde? Okular oğmu? Owa, kim var? Ene sen niye de? Maktadağın belli. Ene selamun aleyküm. Sağaman geldin mi oğlum? Sen uzak yola gidiyen. Karnını doyurup gitsen ağa çıkmarsın oğlum. Hani bir iyiviç? Enecan, sen haçan gördün men aladam edip bördün. Onsoň men gitsem uçorda gidiyen ahiri. Derrewem bararım. Alad etme ene. Vah, sen tecrübenden kıyıca almadan ol ya oğlum. Maksatcan, sen okuğuna madallı oğlum. Men senin oğruna çıktım, yakın vakitte toyunum tutar. Ene, yöne toy deyip bördün. Hovluk mu? Men tide gow hyzmat etjek gelinlik tapayım, onsoň toy bolar ene. Onsoň bolmaz oğlum.
Erterin özünü gökçe gidip, şol senin sudan çıkaran gözelgiýiň öýüne baryp gürleşip gelerin. Ene bolýarlay. Hiçim gerekkä. Men onu tanaman görmän näde böýleneýin. Belki mi goýdy durmuşa çykdy diýendir. Gelini özüm taparym. Ýok oglum, hiç kime göňül beräýmegin. Ene toy tutma wagt kän gyssanmaly. Al oglum, iýne haryny. Ene men howlugyan. Uçora pete garmagy etmeli. Wahey. Pasportum alaýyn gelipdim. Wah, naharyny ýaýmellim da oglum. İmen gidi berjekmi? Arada gal meni. Wah. Men şu wagtda bolaýaly diýdimle. Söz vermedim. Salam. Salam. Sen mi soňa? Owa. Bolýa, başlaň men häzir gelen. Bor. Salam. Salam. Şu ýere soňa selim. Bir adam. Alo. He, bolýa geliber. Bagşlaň men häzir gyssaly işim çykdy. Ýerimden häzir men çoram gelmeli. Bolýa, aýda. Eger bir soraýan ýadaýynda şoňa ýydynan belläýmedi. Bana da şol. Şunu. Aw. Maňa iki petek berseňizler. Kaçana? Türkmen başa petek barmy? Şunu. Owa. Häzir men nowatym maňa ýarym. Ýok, häzir men nowatym. Çoram melek gitdi. 5-nji katda ak köýnekli oglanyň ýydynan niýe aýtdy. Seredine men köýnegim näme garamy. Meni siziň köýnegiňiziň rengi gyzyklandyran ok. Men nowatym. Kime ýazmaly sedemi? Ýok, häzir men nowatym maňa ýazym. Kime ýazmaly? Hantyz Maňa. çöwüşüm. Bolýar. Men garaşaýym. Başlaň bu ýyl howlukmy şeýarla şoňa ýazaýyn. Anamny getirin pasportyny. Alyň onu başysyny. Yine alın. Salamanlar. Sag bolun. Maňa Türkmen şäherine. Şunemy? Hawa. Sagmanlar. Men boldy. Her kowranlar. Anna men oglanypmy? Salamyla. Salam. Mümkinmi? Öýe berim diýmeseňiz men tüýşäýin. Maňa tapagy ýok. Gelmaýa tüýşeli. Başlarsınız da benzeler aýtmaýan. Ertemin haýrymly hormat ýolçylar, Türkmenistan prezidenti Beýik Saparmatov başlaryň haky Türkmen Hawa ýollary döwlet milli gurulmadynyň 241-nji gatnagyň Aşgabat Türkmen başy gurbançy uçan Türkmenistan Hawa ýollary karhanasynyň Boeing 717 hawa gemisi salamdan garşylar. Direk. Olu çora gaty ululken. Olu çora gaty muleken. Maýa. Komşundan habar alma. Koysana. Niýe? Maňa seretýär. Seredenden näme? Hormat ýolçylar, biziň hawa gemisi şaklap başlady. Endi bir näçe minutdan biziň hawa gemisi Türkmen baş şäheriniň aeroportyna gonar. Hawanyň temperaturasy 32 gradus ısy. Ýa-da bolsa kemerde diýilen pesandy keldim stojaglar aýrym. Meselem üçin sag bolun.
Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Sağa man geldiňiz. Awa. Getir goşuň öter şöyle. Öçelerim sağlıkmı? Salam aýtdylar. Daýdam da alam näre? Daya şükür. Han ýörani. Uloga min. Men zatdan goýuşdum. Bolýa. Ýuran men häzir gelýän. Sen nire? Maňa garaş häzir gelýän. Bolýa. Anha Ferit, şol ulov dämi? Eýler nire barmakçy? Eger isleteňiz men size akydwa biljek, anha ulov taýýar. Ýörüň meniň. Ulov bolmasa tapsy var. Sen ýolun bilen gidiver. Siz garaşyp duruňyz soň diýäýdim. Agyp maýa. Goýsan agyp. Ulumsylyň amr çeni bardyr. Siz kendime ün vermeň. Şulaşyň igdeň aşagyndan geçen ýaly. Her görümde de şeýledi. Aýolan, ýakçyň çynyň boldy ýöräli. Ýörüň onunla. Men taňa aýtdym-a goýlan ekenini. Geylar, meňe adym Maksat. Biz sport we ýagyçylyk institutynyň iň soňky ýyl talyby. Oglum Döwran. Bu meňle bir okuýar. Özüm şu ýerli. Biz tejribe geçmäge geldik. Gatty owda. Men adym Meňli. Bu Kakabaş owadan öýde bolsa, maýa diýerler. Biz Lukmançylyk institutynyň talyby. Bizi kıyın görmeseňiz, awadaky çagalardan jaş merkezine gideýin. Bizem bir aylyk tejribe gelýär. Tügeleme. Tanışma kemine koymadım. Dayılar, denizde şeýle bir ütküç ullokan balyklar bar. Görseňiz hayranlar galar. Menen balyk tutup gördüm. Wah, howolo, ýok ham näme? Men bir gedek deňde çykamda, hani gelin geçin, oturun. Maksat, Maýa. Döwran ýöreli. Han geç. Häzir Maksat. Meňle geç otur. Ana şonno. Döwran biz giýjäk alar, ýöreli. Soň gurrun berersiň galanlaryny. Häzir 2 minut garaş, häzir şunu gurrun berýär. Döwran ýöreli giýjäk alar. Meňli, deňizde şeýle bir odan ýerler bar. Döwran. Dursana haw, näetdiň hemen häzir şunu aýdyp beren häzir garaş. Meňli, deňizde şeýle bir odan ýerler bar. Aýdar diýer ýalylar. Onu gözüňden görmeseň, aýdyp berip o odanlyň şekillenleri ýalylar. Biziň kenarymyzda bir görsedim. Näme diýip otursaňyz lan? Ani geç. Maýa giýjäk alar. Häzir 2 minut garaş, 2 minut. Meňli, deňizde Soňursyň gaýtalap dursun aý. Ýörel giýjäk alar. Näetdiň aý muny? Yer bolýar da gaýlar. Bolýar Maksat, ýöreýär. Siýdim soňurun berer. Melekeningizde oturaýyn, oturun. Şeýlemi? Ýok, howlugyň bolýar gaýlar. Bolýar sag bolun. Bolýar gaýlar. Biz ýöreýäli gowsy. Howluk mostýaly Maksat. Biz ýöreýäli. Bolýar sag bolun. Bolýar sag bolun. Taňryl kazan. Bolýar. Biz geler durýar, biz ökman geler. Sag bolun. Röwnat goýlan merekeni. Oğulu sen mamly.
Meňli görünmeýär. Meňliňine yaramaya dip habar edip. Aşawada gitdik. Aşawada gitdik. Inne unutmuşum. Şun gelir. Ýeňe köýdüň gelenin gowy haýdy. Nemçin beýdi. İki çak gürleşeýini gördüm. Seni görmesem bir hili yüreğim ısya. Enesi, sana bu näme bolýa? Ogruň ýoklu. Dümöwläp dagýarmykan? Unaşçagas bişirip bereýin, derrew açylarsyň. Oğlay gelinim. Otur meni yarawsyzlar. Meni düýünki maksatçan bilen bolan gurrun alada goýýa. Enesi, özüň örtäp oturmasana. Ýaşlary näme etmeň? Häzirki ýaşlaryň ýagdaýyny olaram bilýändir. Onsoňam ogydan başga birine göwnmeden bolsa sen näme bilýän? Meniň maksatçanymy gören gyz derrew detallardaky ýaly aşyk bolar. Maya. Maya, men geldim. Maya. Nire gittik ağa, peni açık gidipdirler. Alo, Maya. Salam Mengican, boğum ýagdaýlar. Men geldim. Men de gelince diýerim. Nerede? Kenar ýakasynda. Maksat bilen. Aýlanyp ýörüm Mengican. Maksat bilen? Owa. Maksat bilen. Nererekdi? Ruhyet köşünün ýanynda. Ruhyet köşünü? Owa, edi şol ýerde. Bolýa. Men häzir barýan. Geden tren bolup wagtyny boş geçirjek däl o gyz. Men bilen habarlaşman türkeşip giden bolup, entek men oýunymy görerdiň durber wakaly. Men bir döwrana jaň edeýin. Alo, Dewran. Dinleýän meňli. Men işi oturdum. Nire baraýyn? Maya maksat bilen. Ruhyediň ýanyna yedilenje diýerler, birem baraýaly. Men şol töwerekde, sen näme diýseň men razy. Bolýa, men häzir baraýarym. Bolýa, häzir menem barýan. Hany göreli çogarajan. Men oýnyma bir terek. Bolýa, meňi derme araşyp görene keniňi do. Goýsana meňli, beýle derler. Dogry. Ay, Näme diýene meňli. Meňden ýöne ýerde näme bolmaly Maýajan? Dewran işde ekeni. İşte del, ol berdi. Bir için gäme gürleşip ýör. Ýürüm bu Dewranyň ýanyna baraýly. Hemme deňizde gedelenje der. Bolýa, häzir barýyn. Leylisin meni mecnun kılıpsın, yar gara gülürüm ben divanımın. Cilve bilen ıhtiyarım alıpsın, şar gara gülürüm ben divanımın. Gara gülüm canım geçin cevherdir, levlerim dirildir avı kövserdir. Hüncü dişte gilleri gövherdir. Nur gara gülürüm ben divanımın.
gelip dünyamı müşk eyledim. Nazar salıp külbemi köşk eyledim. Hürüm melegim sen peri peykerim. Hür qarı gülürüm ben divanemin. Nadarım yıllarım cigerden salım. Sapar murat neyle şaykanı kalbim. Arşasına yanıydı yanım odalım. Şol qarı gülürüm ben divanemin. Ben divanemin, ben divanemin. Şargarı gülürüm ben divanemin. Ben divanemin, ben divanemin. Nur qarı gülürüm ben divanemin. Ben divanemin, ben divanemin. Şol qarı gülürüm ben divanemin. Ben divanemin, ben divanemin. Hür qarı gülürüm ben divanemin. Yine han düş. Ya Allah. Özün yalqavur. Yer oğlum. Han oğlum kapıyın kak. Salam alik. Amallık mıdır gıydım? Korgun musun? Şükür. Sağlık mıdır? Gelmeyi verin. Yok gıydım. Biz bir yerinin oyunu gözleyen. Dursunlaydı diyen. Men yaşlarımdaki ayal. Gözelleyip yetişen gıydı da olmalı. Yine can Dursunlaydalar göçtüler. Olar şu tayda yaşayadılar. Şolardan sorasanız şu kapıdan. Hava şu kapıdan salgın aydarlar. Şu kapıdan. Tanrıyal kadın gıydım. Yaşını da bolsun gıydım. Görçöğün kovuluk bolsun. Sağ ol. Tanrıyal kadın var. Sağ ol yine can. Hanı alam göreli. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Gelin geçiver. Biz geç oturmalıyız. Şu çayın önkayetini talıqtın ala yerlik geldik. Adı dursun olmalı. Ödemden yaşlarımdaki ayal olmalı. Tanıyandım şonu. Bağışlan, men bu çayın iyiyetini görmedim. Oğlum olur tanıyandı. Hazır tapar etti, gelse bilecek olur. Telefon belgeni koyup gidin. Yine oğlum eler olun size cana dayar. Gayrat et doğuncan. Bize zerur gerek şol adamlar. Girim, çayını her edin. Tanrıyal kadın. Bereketini versin. Biz yöreli. Bize ulu karışıp dur. Tamam anlarım. Sağ olun. Böyle. Oğlum ayak çek. Gidercan, var yaşlının telefon belgesini alıp gel oğlum. Yaşlı. Oğlum. Telefon belgenizi verseniz de. Sağ olun. Böyle. Tamam anlarım. Alo. Alo maksat. Kovmayadaylar. Ha, meňli sizmi? Dinleyen meňli. Okuwlary gowymy? Bu nämetden diýäňiz? Ay bilmedim sen näme diýsen men razy. Mahe bilen maslahatlaş nira gedelen jedelliýseňiz, men taýýar. Maýa bilen sen öýdüň guruluş, meni ara boşmak näme gerek? Näme boldy?
Men ona ağır artık da diýmedim. An Döwran ýanyna bir baraýyn. Döwran. Oho, maksat dost. Näme beýle gyssaly görnýäň? Döwran. Özüňe maladaly. Bilýäň näme? Maňa meňli jaň etdi. Owa ýeren soň. Ýürege gelinje delin diýsem, Maýa bilen öýüniň habarlaş diýip gaharly telefonu goýdy. Mene hiç daha düşünen nälerin dost. Maksat. Sen entegim düşünmäňdi o. Meňli seni ower ya. Men oň daşyna näçe keberek bolsam, ol men dost ökümde görýän diýip aýtdy. Meňli görmegy göwüne çykýy, gowy. Ýöne men Maýany halyan ahyry. Soňurlaşýar. Häzir özüne jaň etdi. Bilemok, näme diýseň şonu, göwün tap. Näme diýen? Men saňa öğretmenimi. Bir gyýdyň göwün tap bilmezlik utançdyr. Pikirlen, gyýdy göwün nädik bor dost. Ay mene kelebiň uzuny ýitirendirin dost. Maksat. Gowja pikirlenseň, uğrun taparsyň. Alo. Meňli. Hawa maksat indi näme gerek? Alo, meňli meni bagyşla. Ýan teňli guruluşyndan soň obadan jaň etdiler. Enem ýaranok diýerler. Enem ýaranok? Olüňden ber ýaranokmy? Öňe boldy. Enem getirdim ertir anyklaýyş merkezine barlatma, kömek edersiňa. Maksat belki häzir ertir goýmaly. Yok, indi giç boldy. Ertir getiren. Şonda kömek etseň bolýar, meňli. Bolýa, ýöne sen meni ertir ödüň bilen äkitdin. Men geljek Lukman ahyry. Ýa-maň ananaň okmy? Ananmasam jaň etmezme. Bolýa maksat. Onna ertir garaşýan. Bileje bar gaýdaýar. Sag bol meňli. Meňlijan. Geçen çam garaşmalym däl eken. Men häzir maksada jaň edeyim. Bolýa. Alo maksat. Ýene ýarym sagatdan gelýär. Biz netije garaşýas. Hawa. Ömrüň uzak bolsun malam. Uly iş bitirdiň. Taňry alkadyn. Egerde şol agyr ýüküm bolmadyk bolsa, men seni maktatjana gelin etip alardym. Şemşadeni, alad etmek biziň borjumyz. Ýöne, siziň diýen ýüküňiz, o nähili ýük? Maksat kiçijikdi. Bir kiçijik gyýjagady suwdan çykardy. Şonuň enesi agtygyny gelinlik berjek diýip lewit etdi. Menim şondan bäri şolar kän gözledim. Tapmadım. Göçüpdirler. Şu da meni ulalada goýýar. Ine netijesi. Bolýa. Taňry alkadyn malam. Şemşadeni, gorkor ýaly hiç ýylat ýok. Bir kısancım ýadypdyrlar. Onam ödümjik ederin. Sen alada galmagydim. Sen şonsuzam uly kömek etdiň. Okuňam bardyr. Ýolum uzak. Goňşym Lukman. Şondan haýyş ederin. Taňry alkadyn malam. Alo maksat, biz taýýar. Häzir barýas. Gidelini.
Ene näme diýdiler? Hemme zat gowy. Meňlisan gayrat etdi oglum. Ene eliň ver hani? Ya Hudaý. Taňry ýalkasyn oglum. Meňlisan görseň gowy bolsam gyýdym. Boýuňa döneýin bala. Bolýan. Saga mança baryň. Hawwalyň ene. Arad etmene. Meňlisan gelip dur. Saga mança bar oglum. Maktatsan, maşyny ýuwaşça dur. Bolýa, arkaýyn bolay. Saga mança baryň. Men oýunuma bir teret maktatsan. Maksat. Bilýäňmi näme? Eneň meni saňa gelin edinjek diýdi. Ýöne meni saňa bermediler. Sebäbi çağa kan meni başga bir oglana adaglapdyrlar. Adaglama däw barmyş mahal. Yok. Ýöne çağa kan meni bir oglan ölümden halat edipdir. Şonda enem şoňa berjek diýip söz beripdir. Sen bu zatlary eneme aýtdyňmy? Ay yok. Aýtmadym. Ýaşlynyň ýüregini artmak näme gerek? Sen onu oňortsyň. Aýtmasaň gowda. Be. Bu iş şoýymy ka? Yok, enem oň adyny gözelliýip tutupdy. Oýa batyrdım gerek. Maýa ýetmerdiň maktatjan. Maksat, sen gowy meni öýüň deňine düşürdigidäý. Öýüňi delterin. Howlukma. Sağ ol maksat, habarlaşarsın. Diýdarjan oglum, gel bäri. Maňa şol gökjeli ýaşylyň belgisini aýlap ber. Ne? Alo. Salam alik. Salam. Bu men, tanadyňyzmy? He, tanadım. Ýadyňyzda bolsa siz maňa salgyny sorap bilerin diýipdiňiz. Ha, intäk oglum gelenok. Gel sözüm habaryny ýetir. Arkaýyn bolun. Gaýrat ediň. Sagaman oturuň. Ta bolun. Alo. Salam. Meňli gerekdi. Salam. Meňli gerek? Bor häzir çağıraýar. Meňli. Seni biri telefona çağırýar. Kim kä ol? Bilmem. Ali uştur. Bolýa ýuwuşduraýar. Alo. Meň salam. Gowmy Dewran? Düýün seni gözläp tapmadym. Düýün men tejribe günümdi. Telefonum öýde goýupdyr. Men seni şunu teatra çağıraýjakdym. Dewran bagışla. Bugün öýe mehman geljek. Ejeme kömekleşmeli. Meňlijan, ertir näýeli? Ertir habarlaşar. Borunna Dewran, meň işim kän. Sag bol. Bor, sag bol. Men maksat ele taljak korkturkam, senki näme? Maýajan. Biziň ilkinji duşşumy diýadyma düşünle gülenmem duýman galýan mene. Sen näme meni utanmyrjak bolýanmy? Maksat,
Meňli senin gowy görýär. Meňli eneni Lukman barlygyndan geçireni jaň edip aýtdy. Maýajan, maňa diňe sen gerek. Seni görmesem yüregim gysyp dünýäm baralýar. Özüm şeýle bir oňaýsyz duýýar. Maksat bilýärmi? Gowsy bile gaýdan meni meňle aýtmady. Maýajan, meniň oňuňa hasabat bermelläle. Onuň men sen näil görýän, ol bilmeýändir onu. Maýa men diň jaşdy owa adyp geljek. Şeýlemi? Bolýar. Ýöne seni gaty göretmäýärler. Maksat seret. Meňli? Asyl siz bärdemidiňiz? Näme? Bilmez diýdiňizmi? Maksat elimden giderdik korktuňmy Maýa? Döwrany işte bolan soň saňa aýdymam durmady. Bolýar görüberersiz. Oğluma döneyim. Oğlum, süýjüjük bilen iş çaýyňy. Ağalaryň ama gelýär oğlum. Maksatçan oğlum, ýeri işläp ýadadyňmy? Gel oğlum, ýanyma gel. Häzir ikimiz çaý içer. Meňli gyýda oglum gaty gowy eken. Seni erbet görmeýäni ýüzünden görnüp dur. Sen oňa gowun beräými oglum? Ene, siziň gözleýäniňiz şo gyýdy boraýmasyn? Hay ýok, ola bolmaly oglum. Hakyky ady ýadymda. Ady gözel bolmaly. O gyýdy meňe ýokdy oglum. Siz şo wagt görmedik bolaýmy? Hay ýok oglum, Hudaýa şükür. Edilýän ýaly gözümde. O olmasa gowda aýnasa. Maýa, sen şu ne uğruň ýok. Sapakda da öňküň ýerlerliň saňa bir zada bolýar jorajan. Gürlede aýtdy. Menden olay joraň ýokdur. Deýdipdim barmada bir zatlar gürlede. Bolşuň nähilgiz Maýa? Inni şeýdip ýol boýy gürlenen gitjekmi? Bu bolşuňa meňe ýüregim gysýar. Ay Jorajan, men saňa näme diýsemken? Gel gowsy şu oturuşda oturup bir salym dynjymy dalaýaly. Bilýärmi? Akşam öýe enemiň daşgyn garnaşlaryndan gudaçlyga geldiler. Agyz, gyýyz bolsaň gudaçlyga gellerdi. Meňlijan, sen meniň kim halýanymy bilýärmi? Maýajan, biz ene tamydyň sözüni ýere salyp bilemdi okda. Agyz, onsoň guda bolalamy? Bolmasalar bolarlar da. Şol enemiň lewzedeni gelmese size berers diýip men razyçylygym soramadylar. Lewz? O nähil lewz? Men çağa wagtym. Enem bilen ziýarata baramda sow gark bolupdyr. Şonda meni bir oglan ölümden halas edipdir. Enem meni şol oglana berjek diýip lewz edipdir. Asıl maksadyň halas edeni Maýa bolup çykdy. Bulara ähli zat aýdyp bagtly diýsemmikä? Ay ýok, men beýdip öýde onu ýykyp bilmem. Gowsy Maýany maksadyň ýanyna dil ýarma diýip edeýin. Şonda men öýde arzuwma ýeter. Maýajan,
Sen bu zatları Döwrana da, Maksada da aýdaýmagyn. Ýogsa molar adaglydyň öň bize näme üçin aýtmadyň diýip ýüzüňe de teretmediler. Joracan, men seni dogonmaýaly görenim üçin aýtdym. Senem bu barada hiç kime dil ýaraýmagyn, bolýarmy, meňliçen? Ýok, arkaýyn bolaý sen. Bize teleýe kaýyl bolaýmak galýata. Gaýy gitme. Alo, Maya. Maksat. Sen nirede? Men seni okudanam gölledim. Telefonumu da jaň etdim, öçüripsiň. Näme boldy? Bilýärmi näme? Üýe gudaçlyga geldiler. O näme hil gudaçlyga? Maya can, men seni hiç kime vermen. Seni özüň gynama Maya. Men şuň önüne ejim ýorlar. Sen aladalanma. Bor Maksat. Bolýa, sag bol. Alo, Döwran. Men şuň turganyna şuga baryp bilmen, aýdarsyň da. Näme bol Maksat? Eýgilikmi? Men şuň derur owa gitmeli boldum. Sebäbini oraýt Maksat. Näme boldy? Sebäbim soň aýdaryn. Alo? Men salam. Döwran salam. Gowmy adaýlaň. Näme beýlegi işläpdiň, eýgilikmi? Şuň maňa Maksat howlukmaz jaň etdi görýän sen habaryňa ýokdur. Maýa bir zat diýäýdimki. Ay ýok Döwran, meňe habarym ýok. Bolýa. Men sen habaryň bardyr etdim. Bagşla biýmada eden üçin. Ay hiçle. Bolýa Döwran, sag bolanna. Eýlenneleri bolup söz alaýdylarmyka? Jaňda adam edäýmele. Sagatam epetli bolupdyr. Maksat agam, enem nahara çagyrýar seni. Serdarjan nahar ýetim bilen ok bar öýe bara. Bolýada. Maýa Döwran aýdaýdymka. Aýdan orada bar pikirim puçolar. Men häzir gowutmaýajaň edeýin. Alo Maýajan. Gowmy ýagdaýlaň? Öýde kenin. Joramyň ýagdaýyny bileýin etjaň edäýdim. Maksada gudaçlyga gelinen aýtsam, olam özlerini kini beripdir. Gudaçlygy beripdir? Sen adaglydyň ama aýtdyňmy? Ýokla. Onu aýdyp bormy? Maýajan, gudaçlyga kim geldi? Bilmedim. Ejesi bilen daýda söýdýän. Ýöne olan habaryny almandylar. Gynanma Maýajan. Özüň el aljak bol. Bolýarmy Maýajan? Sag bol. Maýa gyz. Sen men öňüme keter ýaly kim bolypsyň? Maksadym gynanýandyr. Allah'ın özü kömege değmese bize yalkanma yoktur. İnni şeydi, biz bir-birimizden ayrı düşäýärmik? Maksatça.
Oyce, wek. Bu ne men alamatyka? Ya da men ähli zat açyp olar bagtledäýdimmikem? Yok. Maýa maňa gerek bolsa beýtmezdi. Men öz bagtym üçin himme zat ederim. Ecemil men kabärlerini ýygnaşdyrayyn. Oy ejegim. Maňa nämeler bolýak? Yine doğru geldikmi ki? Salgıda şuraya bolmaly oglum. Doğru gelenirdi. Salam alik. Alik salam. Gurgunmysyň meýdim? Saglypmy? Şükür Hudaýa. Gelin. Taşyňa gurgunçylykmy? Bar, Geldik geldim. Dursunlagan öýdemidi? Ýör oglum, ýör giýreli. Gir verin, geçin. Ya bismillah. Gel oglum, gel. Geçin oturun. Men häzir size çay goýaý. Al gyýdym saçagy. Al. Otur verin. Kim gelýärdim? Bir ne tanşy ene geldi, ýanyna baraýyn. Ne tanşy ene? Howa ne tanşy ene? Men soraýamy. Howa siz soraýa. Barın ýanyna. Kim kal? Doğancan. Tapaydım. Sen men näme talaýdym doğan? Lewdi haram bolar nöýdi gaty gorkdum men. Doğancan. Tüweleme üýtgemensiň şo durşunda. Ay, seni ödläp aktyrmady, gerim galmady. Büýükçesi galmady. Owutun owu aýlan atyjagmam öňümde. Barın yerimde diýdarjan, o gapyny kak, diýdarjan bu gapyny kak. Wah hey. Ýör saçak başyna. Jaýyňyz gutly bolsun. Ýurt garşalsın. Sag bolun, taňry ýalkasyn. Jan taglyňyz, owa garalyňyz taglykmy? Taglyk, Hudaýa şükür. Çay için. Bu maýa janyň ejedi. Gelinim, bu enemeň şol lewide edenim. Sen barda maýa gözel jandan sonra. Eger o razy bolsa, onda menim razydyrin. Inefi, şu gelirleri qaytaranymyz bäri, o hiç kime razy däli otur. Ne hili bolsa da bar sonra goýdym. Yok gyýdym. Göwünü beýän bolsa gelip gel. Zorluk ýokdur. Suraty berhan oglum. Ine şu surat maksat janyňky. Agtyjaňa ödüňe meňdäpdir. Şunun bir görkezgani. Wah. Razy bolsa bolýa, gürleşeýin. Gyýdym, oturma. Gyýdym. Enem şol lewdeden adam gelipdir. Olar sen razylygyny soraýarlar. Belki de razy bolarsyň. Ece meni günüme goýup, maňa hiç kim gerek gelýi aýtdymy? Düşünýän gyýdym. Özüň razy bolmasaň saňa zorluk ýok. Ýöne ine şu suraty taňa berdidiler. Ece maňa oň suratym gerek däl, özüm gerek däl. Bilýän gyýdym. Onu da sen şu suraty seret gyýdym. Belkim o saňa ýarar. Aýyr Ece. Gyýdym, bolşuň nähili? Beýtmeleri kininde. Enem seni şeýle bir gowy ýa. Ececan, şularmy? Howa? Ececan,
Ben razi. Sen olar tanaýarmy? Hoýç. Maýaja, şeýlemi? Sen meni bağışla. Men ýylyň bagty bilen bagtly bolup bilmejegime düşündim. Ýalkanmajagym bildim. Bagtly bolum. Sag bol. Sen leylisin meni mecnun kılıpsın. Yar gara gülürüm ben divanımın. Cilve bilen ıhtiyarım alıpsın. Şar gara gülürüm ben